Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe arkadagyly gahryman serdarymyň başçylygyny, milli ykdysadyýatyň hususy budugyny ösdürmek ugrunda amala aşyrylýan işler rowgaçlygy we senýe. Diýarymyzda önümçiliginiň gerimini barha giňeldiýän, öndürýän önümleriniň görnüşlerini ýygyderlik köpeldiýän hususiýetçileriň biri de Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Geljege Miras Hususy Kärhanasydyr. Hususy kärhana häzirki wagtda köp taraply hemde ýygyderlik kämilleşýän iş öwürlügi üstürmegiň nusgasyny görkezýär. Kärhananyň Ahal welaýatynyň Akbuğda etrabynyň çäginnäki Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Senagat zowlugyna ýerleşýän häzirki zaman önümçilik toplumyny hili awtologlar üçin niýetlenen ýaglar bilen birlikde polipropilen çygmalynyň plastik önümleri we polipropilen haltalar öndürilýär. Kärhanada ýerli çygmalyň plastik önümleriniň 20 goloý görnüşi, şol sanna GM Plast harit nişany bilen ululyk kiçilik haltalar, guruluşykda ulanylýan şahsy gorunç terişdeleri, şeýle-de Geljege Miras Hususy Kärhanasynyň öz önümçiligindäki jmoil harit nişany awtologlar üçin niýetlenen ýaglaryny gaplamak üçin plastik gaplar hem bu ýerde öndürilýändigini bellemek hassa ýakymlydyr. Ulu gowrumly polipropilen haltalar kärhanada taýýarlanylýan esasy önümleriň biridir. Dörli önümler saklamak hemde daşamak üçin oňoýly gap bolup hyzmat edýän şeýle haltalar azyk we himiýa senagatyny, obu hojalygyny, guruluşykda hemde halk hojalygynyň beýleki pudoklaryna giňden peýdalanýar. Polipropilen haltalar taýýarlamak üçin peýdalanylýan esasy çygmal Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumundan getirilýär. Önümçilik işi ýürüýte garajy enjamda polipropilen bölejikleriniň durly goşunlary bilen garylmagyndan başlanýar. Polipropilenin gün şöhlelerini ýeti täsiri asyny dargamazlygyny öpçün etmek üçin oňa ultramelewşi şöhlelerini täsirini gadalaşdyrjy madda goşulýar. Sargyd edijileriň tehnika talaplaryna baglykda polipropilen matasynyň çyglylygy durnuklylygyny ýokarlandyrmak üçin ýürüýte usullar ulanylýar. Haltalaryň çyglylygy durnukly bolmagy suwy özüne çekýän ýükler saklananyny hemde daşalanyny hasda möhümdir. Alynan mata toplary ýürüýte enjamlarda zerur ölçeglere görä böleklere bölünýär. Polipropilen matasy böleklere bölünýände kaptallarynyň dargamazlygy üçin ýürüýte gyzgynlyk pyçaklary arkaly kesilýär. Ähli işleriň awtomatlaşdyrylan görnüşde amala aşyrylmagy önümi berilen ölçeglere laýyklykda takyk kesip biçmäge mümkinçilik berýär. Soňra alynan önümler tikin bölümine ugradylýar. Tikin tapgyryna polipropilen matany hemde beýleki bölekler birleşdirmek arkaly haltalar taýýarlanylýar. Kärhananyň önümçilik toplumuna Ýewropa ýurtlarynyň öňdewarjy kompaniýalarynyň innowasion tehnologiýalarynyň peýdalanylmagy hemde işleriň sadaşykly ýoly goýulmagy ýokary netijeleri gazanmagy mümkinçilik berýär. Kärhananyň önümçilik kuwaty her aýda plastik önümleriniň 350 tonnasyny öndürmäge niýetlenenler. GM Plast harit nişany plastik önümler ýokary segden peýdalanyp, içerki bazarda ýerlenilýär hemde daşary ýurtlara eksport edilýär. Täze önümleri öndürmegi ýoly goýmak bilen birlikde goşmaça iş orunlaryny döretmek Geljege Miras Hususy Kärhanasynyň öz öňüne goýan esasy wezipeleriniň biridir. Häzirki wagtda bu önümçilikde işler 3 çalşykda amala aşyrylyp, 180den gowrak ýaş hunarmenler zähmet çekýärler. Kärhananyň hunarmenleri öndürýän önümleriniň hilini ýygyderli ýokarlandyryp, täze önümçilikleri ýoly goýmak arkaly mundan beýlek hem ýurdumyzyň ykdysady ösüşine münasip goşant goşmagy maksat edinýärler. Tejribeli işewurlar bu gurda döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimizde hemde gahryman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.